Tırmatorun, diviçini soran dostumuz. Siz üçün täzelik, bir görünüş däl, iki görünüş däl, üç görünüş däl, bärde sanasan sowaw ken. Babam, bu görýän diviçil näme bolup gitýär? Sadayudanın divitil bolup gidýär. Evet. Bu turmatorun divitili. Ha, dogry. Bu näme bolup gitýär ta? Rakameter Dawudun 1,5 metr ýagalýan rakameter divitili. Görýänmi? Şolýalak size bolsun edýär. Size bolsun edip ekaje bir kommentariýada like çağız hawa, kommentariýada işinize üstünlük diýip ýazmagy unutmaň. Babam, bu näme bolup gitýär? Meter divitil. Ha, motor diviçil bolup gitýär. Ha, 200'lük çağır, 150'lik çağır görünüşde öyle. ha, iki görünüşde öyle ha. Hem teleşkel motor hem yekatar motor bolýar. Ha, görýänmi? Hem teleşkeli, hem yekatar motory bolýar diýär. Babam aýtdy. Ha, ikisi bir zat bolup gitýär ha, ýanky iki Biri görünüş. 1,5'lik, biri 2'lik bolup. Ha, bu 1,5'lik bolup gitýär. Belki 2'lik bolup. Şu ikilik bolýar. Ha, malades. Bu näme bolýar babam? Bu näme? Dokma divitil bolýar. Düşünmedim. Dokma divitil. Dokma mı ya sokma? Dokma. Ha, dokma divitil bolup gitýär diýär olanlar. Pikiriňe de gora, nähilek motor sürýän bolsaňyz divitilinden dadyndan kösenýän bolsaňyz arkaýynja halp bilýär. Ýanky polşum çarşmaly, ýağ geçirdi, suw geçirdi, o zatlar pikir etmeler. Indi siz günü şeýle duruşuna alagda şo bakan tutýar da opşy maýdanda. Babam, bu näme bolup gitýärni? 2'lik Fekon Dawud bolup gidýär. Guşly Fekon diýilýär. Ha, guşly ha, guşýaly çürýär diýär da, motora daksyň bolan. Görýänmi oglanlar? Siz üçin ne diýäs? Mene, häzir ýerleşýän ýerine maýt geçdi. Bu näme bolýar babam? 2'lik Bata Fekon. Ha, ikilik Batafekon. Dawudun zat. Müň nähilek kaýsy basady? Mesele yok. Yekatar motory da bolýar, teleşkel motory da goýup bolýar. Ha, iki variant bolýar da dogurdamy? Indi, bu näme bolýar babam? O da Bata Fekon 2'lik bolýar. Ha, bilen Batafekon ikilik diviçil bolýar da. bolýar. Bilen guşly fekon ha. Müň dogan bolýar da, dogurdamy? Ne, bu näme diviçil bolup gitýär? Rakameter Dawudun 1,5 metr ýagalýan 1,5 bolýar ýanky rakameter. Başga gorpadanmyň 1,5 görnüşi. 1,5'lik görnüş bolup gitýär dogurdamy? Ha, görýänmi? Bu näme haýsy diviçil bolup gitýär? Olan 1,5 Fekon Dawud bolup gidýär. Ha, dogry. Bu näme bolup gitýärni? Bol görkezme taýyna içinde magnidin sistema näle oturýar. Ha, Şolatlar görkezme üçin Bereçe Dawuddan gelen. ha, Farm näle oturýar, magnit näle oturýar. görnüşler akýany eken 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 san görnüş var olanlar. 10 san görnüş var. Hani motorlaryňyzda heşor ýaljak bu ýüreklik yüröwerek de bilýärmi ilki bilen motorun yüröwerek bolmasa tigiriniň olanyň ýa-da bedegi işler bolan peýdasy ýok. Sizin sorasyňyz ýerleşýän ýeri Tolstoy köçü Pekarny domda 1-nji etaş matyrmagyň size garaşýar. Bir motora degişli zapças gerekmi? Hemmeje zat bir ýerden bitýär. Ýerleşýän ýeri bize aýtdym. Mar şäheri Tolstoy köçü hawa Pekarny domyň 1-nji gatynda matyrmagy 5 welaýata dastavkamyz bar. Har kayınca janat ýalňyz optum we bölükleýin suwda bar. Janyňyz sag bolsun, işleňiz uğruna bolsun.